Bismillahirrahmanirrahim. Ulu heves bilen tutuldu toyun. Ulu heves bilen tutuldu toyun. Bu tutan toyunuz mübarek bolsun. Hasıl boldu bugün eden arzuyun. Eden arzuların mübarek bolsun. Ketteden yazıldı toyun saçağı. Toyun bolup bahtlı bolsun ocağı. Gelen mihmanlara açın kucağı. Alan mehfiliniz mübarek bolsun. Assalamu aleykum aziz, hurmatlı vatandaşlar ve hem de bizleri Qarqın videosundan izleyen tomaşaçıları. Yine hem bizler bir gezek bir neçe gün öňünden sizler azizlere toy davatımızı yolladık. Umid ediyoruz ki bizlerin bu toyumuzda, şadlık gecelerimizde ve şadlık günlerimizde birlikte bolsunuz deyip. Bizlerin bu seferki toyumuz nerede mekan deyseniz Ulusvali Qarqınımızın Şortepe qaryasının Hebeş kavminin yaşayıcısı hurmatly Akmuhammed ağanın jiger goşası İzzetullah Can'ın şahane toyunda sizler adillere bu toy davatımıza yolladık. Bu toyumuzun tarihi sene 1404 yılı Akrab ayının 28. akşamı çarşembe günü akşam. Ertesi penşembe bolýar eken. İnşallah mana şu çarşembe günü şeýere gelmeliňiz. Çarşembe günü akşam ertesi penşembe bolýar. Şol gije timi awal welbal musabakasy we şonuň ýany bilen ketteden kette görüş musabakalary göz tutuldy. Aziz dostlar, bu toyumuzun timi awal welbalyna gatnaşmaly timler şundan ibarat: timi Qari Piruz Şıbırgan, timi Aýyldız Hamap, timi Azadi Qarqyn. İnşallah bizlerin bu toyumuzda şol 3 tim musabaka etmeli. Bu toyumuzun timi awal welbalynyň jaýdasy. Awal berende 8.000 apany, ikinji berende 3.000 apany. Aziz dostlar, bu toyumuzda mana bu toy peýamyny ýollamak üçin bir näçe dostlarymyz iki mana bu ýerde hazır bolupdyrlar. Toyhanalar atasy hurmatly Muhammed ağa we agasy Usta Kadirullah, damat mana İzzetullah Can, inileri Qari Zinetullah, Zeripullah Can. Bir näçe mana bulyň hem diwallary hem saýalary, şol kawmyň ýaşullary we nawjawanlary sizler adillerin gelmekleriniň ýoluna tört göz bilen bular garaşýarlar. Aziz dostlar, hoş gelýärsiňiz. Aziz hurmatly dostlar we hurmatly topçular. Bizleriň qurrakeşimiz toyhanada 8 wejede bolmaly. İnşallah 8den gije galmaň,